Eje. Affedersiniz, burada bana benzeyen birisini gördünüz mü acaba? Hayır görmedim. Göremezsiniz çünkü benden bir tane daha yok. Eje. Eje mere gel, men çıkım ýok. Eje. Maral, Eje tijana. Nirä gitdiňiz? Oý jana. Gelýän meniň. Hawa. Ogry girse bilmeýän ekeniňiz-ä bu jaýa. Hä? Ýaňky neme neme oçurdum öýjämiz biraz gelmedimi? Ýygnadyň. Bärde oturdyr, myhman gelýär. Eje! Ogry girse biljek gäl-ow. Ýok. Bir Maşyn sagat. giripdirmi şu wagtky? Haýsy maşyn? Demirleri getiren maşyn çykypdyrmy? Bilemok. Ana çykyda ýerde demirler ýatyr. Armaturlar ýatyr, gördüňmi? Şony ogurlasa-da Şoň hiç puluny kim çyk- bilmez. Ýok. Şoň puluny bermäne çykdy diýdi. Çykdy diýdi. Eje gowumy? Ha, ýagşy. Düýnden bäri özüňe geldiňmi tans oýnap, tans oýnap. Tans oýnanok gaý birden ejem tans oýnaýandyr öýdäýme. Ejem hiçem tans oýnanok. Ha. Eje aýna gowja kirläpdir-da. Häzir ýazyp başlarlar ýaly. Häzir ýazyp başlarlar. Güläş. Jana gyzym. 43 ýaşyň gutly bolsun Güläş. Sen ýalňyşsyň-a 45 ýaşadym. Çep elim bilen berdim bagyşla bir elimde telefony. Didar gel guşum gel. Gel Didar belki öýlenersiň gyzjagazlar tapylar. Gel aýna enje. Güläş ýörite sen gelýäň diýip zakaz etdim şulary. Güläş gördüňmi bulary? Ha, geldi. Nämäni? Ullakan bedrä satsak näme? Güllerimi? Satsana gülälek. Peki aýlanyp gaýdaýynam bir diýdim. Diňle bile näme näme düýş gördüň? Bedredäki. Ýylandan noly. Düýşüňde. Muny goraýan, seni goraýan, seni beýle gaçyrýan, özüm şeý, ýöne men çakma bilmedi hiçsi. Çakma bilmeýär olar. Şu erbet kommentariýa ýazýanlar Güläş. Aý şol, hawa. Şondan başga hiç kimem däl. Içi ýananlar diý. Içi ýananlar. Neme? Ony naýetde haýran bir zat aýt. Öçüreýinmi? Öçürip goýaý. Goýaýynmy? Men aýdýan adym bolýar. Goý akyl. Aýraýyn barany. Insan soň aýdyp beren akylymy. Mähribanlaryna Daýza kompaniýa toparymy oturtdymda täze gelen Men indi harytlarymyzy daýza girdim. täze gelen harytlarymyzyň bahalaryny çykarýas azajyk mukdarda-da geldi el çarpaly. Arkamda-da zritellam bar. Ine, Muň bahasyny mähribanlar 350 manada goýandyrys. Lýuboý ýüze bolýar. Men açyp görkezeýin bismillah. Eje sen açsana şuny bismillah diýip. Ondan bul skrab endam üçin. 350 manatdan, 100 manatdan, 100 manatdan, gözalty serumam 100 manatdan, ondan židki mýla-da 40 manatdan. Indi bulaň näme diýenini aýdyp geçdim. Indi indi meň diýjek bolýan zadym Şu bara neme? O zat, şu üçli nabor. Üçli nabor alana 350 manada dastavkasy mugt. El çarpyly. Dastavka, dastavkasy mugt bolany üçinem sizem şoň üçin bularam alyň. Mutjak getirdiňiz bolýa, ýany bilen hemmesini alyberiň. Gara krem getirdiň, hemmesini getirdiň akylym. Ýaman gowy zat. Her kim özüne gerek zadyny açýar-da. Ine Gülälegiň kel saçy üçin, Gülälegiň şu taýsy kel. Şoň üçin bul saçyňy ýumşadyjy däl. Bul saçyňy naborot gatadyjy, ýagly saçlar üçin we saçyň düýbüni berkitýär. Saçyňyzy duşdan soň, duşdan soň ýagny arasam saçyň. Ýuwdum. Ine. Doposty surata düşür, bolmy şeýdip iýýän. Iýdirýär. Doposty gerek aňa kelleň hemme kişi bildi indi. Weli onda-da etdere. Bir aýda nähili saç çykaryşyny özüňiz görersiňiz. Saçy ösdürýän bir saçy ýumşadýan däl, ýagly saçlar üçin, saçy dökülýän saçlar üçin. Bulam gözalty serumymyz, bunam bilýäňiz aýdyp geçdim. Gözüňiziň Ýok. Ä, birazjyk bir hilje ysy bar, hawa, Aý gowy ýok, ysy. otuň ysy bar. Hawa, dermandan ýasalan. Indi diýjek bolýan zadym, Bu-da gözalty serumymyz. Dur şu taýda nädip açyň? Aňsatja açylma görnüşi barça. Şeý diýip çekseň açylyp. Hä, ine. Şeýdip açýaň. Akylyň gözüňiziň aşagynda halka. Arkalara eje. Gözüňiziň ýygyrdyna çiş piş bolýar-a bilýäňmi şol. Ine Aýmelek göz serumy. Ine şeýdýäňiz. Ine. Gözüňiziň Irden etmeli agşam onuň aýt. Kraskany Irden şanyna agşam bermeli. tapawudy ýok. Kraskanyň şanyndanam bolýar. Ha, ha. Mukdaryny irden ýuwunyp göni şeýdip goýmaly. Satyşa başlady. Garaz. Ine, azajyk mukdarda-da geldi, şoň üçin alyp ýetişiň. Bu-da skrab. Boldy, el çarpalyň. Ana kagyz täze korobkada. Saňa-da düşündireýin, klientlere-de düşündireýin. Şuny naboryň içinde 3 sany ak bolup gelýär. Ine, jel temizleme bilen ilki sabyn bul, ýüzüňi ýuwýaň. Gowy edip ýuwýaň ýüzüňi. Ondan soň erkek nädip sana dökülýän çydarlaryň gowy zat. Mubalka. Ondan soň şu tonik diýip ýazylan bilenem pagtajyk alyp ýüzüňi gowuja süpürýäň. Hawa, Kraska süpürýäň. çalmasaňam süpürseň bolýar. Kraskadan öň bile Şu äbe çalamogam mysal üçin. Hawa, Maňa süpürmeli. gerek. Hawa, ýüzüň nemesi. Bu da sywertkasy. Şeýdip alýaň. Goý. Ine şeýdip açýaň, ine. Bu da sywertkasy. Çiketkesinden açylanok gowja ne togalak. Evet, çiketkesinden. Ýok, döwdüm ha. Neme edip açsak bolýar. Öçürüň. Öçür. Geldi. Nazara geldi, aýtma. Hayır. Ony açyp görkedenme boljuny. Şon ýalam jomartdyr, seret kesdirýän däldir. Adamçylyk bolup bilýändir bu zat. Ine. Seret şeýdip alýaňyz. Ýüzüňize şo ýüzüm neme güneş kremli da bolanok. Şeýdip ýüzüňize çalýaňyz, çalýaňyz, iýdirýäňiz. Ine, Gülýa süýşür ýakyny, Mekge ýakyny gül ýaly işläp durandyr. Ýöne şu taýjygy sypdy-da. Zyýany ýok, bolup bilýär. Ony getir dakyp bolýar. Ýok, Ony dakyp ýapylýar. bolýar, umuman kesdirmedim şonam aýtjak bolýanym. Bunun Düşüniňiz-ä? ýag-ýag Hawa, gowudy, üçünjem ony çalýaň boldy. Ýagmy bu? Bakymy. Aw. Serum, serum gülä. Serum Bular dawut ýagdyr. Ha, neýdine. Düşüniňizmi ejem? Bu da neme? Öýjükleňe, ýygyrtlaňa gülä ýagşy. Indi öçürmek kim? 29-njy ýyla çenli oturaga. Ine, Bu ýöne gerek bize. ine buň içem duzly eje. Endamyňy gara, dygyr-dygyr bolýar. Hekşiň tüýi erbet-erbet çykyp. Ha. Ine İçine şoň galýar agramly. Düşündik bize. Sibetka. Ha, Sen bulaşdyrýar. duzlumyň? Hany açyp gör, bir göreýin. Gör. Mekge süýş ýakynda. Mekge ýakynda. Bolýar, süýş açyk goýberelim. Han, ha. Han, han, han. Mekge süýşe mekge. İsvoğlu. Ha, eýýäm. Şuma. Şeýdip garyşdyrmaly. Şu galanjalarymy çyrşaşdyraýyn. Garyşdyrýar. Isrip bolmasyn. Ete elem şey diýip okala. Şu taýlandy erede et çykýar şolar alýar. Şoňa kömek şu Eli ýumşadýar. Innam janyň ýumşajak. Ýaman gowy. Diňe ýüze bolanok, he? Ýüze etmeli. Ay ellam üçin ýok. Ýüzüňe çyrşaýma birden kyrma ýa diýip. Ay. Çyrşama onýa hereket. Dilýä tela. Dilýä tela. Bilmem neme hiç maýyplaşmaýar. Indi ýuwýan boldy. Çaýyňyzy ýumşajyk. Ösürde mekgi. Myhmançylykdan geldik-de, hä. Näle bir tabadyňyz saçym gijeýär hana. Şumat ýen gaçyrdyk. Ynanarlar da. Araya maňlaýyňdakyny aýyryp. Diňle şu wagt bara geldik biz ýaman gowy garşyladylar. Iki aýda ýaman gowy ýer geldik. Sylag hormatlar. Garaz gepiň gysga ýeri. Bir wideo bar, iki dogan urşy aýdyp beren ýa düşerin soň bilsinler. Ha, o entek soňundan goýarys ony. Ýo. Indi bolýa, indi bir adamyň iki her ýerje göý görmeli. Bu bagt ýatana gerek. Urly bular şiddet gören bolýar ha ýerine. Özüm deňje edip çalýan, o bolmaýar güläle. Şu wideony paýlaşaýynmy, paýlaşmaýyn? Tam sorag berdim da şu wagt. Düşmejek bolsam näme üçin paýlaşaýyn ha? Paýlaşan bolýar. Şomyňyz haýyrly bolsun akylym gowmy ýagdaýlaryňyz. Men wara şu gün sagat on birde turdum. Günaýdyn zat diýip ýazjak gel sebäbi ne günaýdyn ne agşam ýaramadym. Şu wagtam ýaram gözümiň ýüzümiň çişine seret. Karoçe irden sagat on birde turdum. Bir kino görüp oturdym ýaprak diýjek bolanda ýaprak dökümi. Ýaprak dökümi görüp otyrdym. Ýatyp galypdyryn. Ýaňy. Gyz doganlar gelipdir, eliňe alaňok diýip, Mähri gyz doganlaň gelipdir. Gorkuçyklaryna. Turdum. O görgüljikler batyrym etdiler, iýip-içirdiler, zat etdiler, gitdiler, häzir ýene gelýärler yzlaryna. Şon ýaly akylym. Filtr, filtriň ne gerek ýeri ýok. Şu gözüm bar ana şu taýly çiş, çiş. Gowumy siz akylym, şoň üçin aktiw däl bu gün. Instagramda aktiw bolmaýan wagtyň göni şeýdip ýazyp başlaýarlar. Men blog etdiňmi? Hekaýaňy gizlediňmi ýa şoňa meňzeş şoňa meňzeş zatlary ýazyp başlaýaňyz. Eger blog etsem hiç ýagdaýda çykmaýar akylym. Käwagt menem aktiw bolman bilýän meselem ýaramadym da şu gün bir hili ýaraman ýatyrkam stories çeksem bir hili bir hilek-de şoňa nemämem ýok höwesimem ýok. Indi göni şeýdip ýazyp başlaýar köpüsi men blog etdiňmi storieslaň çykanok diýýär. Tiktokda kän adam instagrama girenok eken men şoňa düşündim. Girýänleriňiz barmy araňyzda tiktokdakylar instagrama aýdaýyňda eger girýänem bolsaňyz meni yzarlaýaňyzmy yzarlamaýanam bolsaňyz Sähra Garajaýewa KY diýip girýän instagrama şoň üçin meni yzarlaň şu taýda instagramda Ýaran taňryýalkasyn. Köp köp. Paket beräýdä. Waý. Paket, paket. Nä bokurdak? Getir. Bokurdaga gidip bilmesegem bokurdagyň özüni getirýär. Bokurdagyň özi geldi. Ha, Doglanymyň bokurdagyň. dowamy. Doglan gününe ýaran getiripdir-ä. Ýaran, ýaran ýadyňda çensoň aýdyp bererin ýarany men. Saňa ýalkasyn ýaranlagan köp köp minnetdar. Döwletiň artsyn Allajan sylap getireniňe. Mähri gün çykýar diýäsi welin bar-a. Bu posuda ýuw otyr eken-ä. Aklym öýümde dagy kim edýär bu hä Dildar gygyrar beýdisini. Alladym ýalan sözledim Dildar edýändir öýde. Çaga neme ýaran çaga ýatlap getirşini hä şu tikelini ýapýas nesip bolsa ine düýnden bäri ulanyp başladym. Menä indi gizlejegem bolamok. Gizleme Ýaşym gizleme. bir çene bardy boldy durda. Gowy wideo çekjek seň ýaşyň barada. Diňle ýaran bara gowy ýadyňa düşen ho bokurdaga gidipdik-ä. Şonda görüljik ejesi aýrylypdy. Ýadyňyza düşdümi ana şo getirdi şu tamdyrlamany. Ine şuny. Men şoň nomerynam goýup geçerin häzir. Dogra gelip ahyryna bir üstünden geçeli. Ine şeý diýip çikgi kesýän muny. Mekge. Ondan soň açýan kapaçyny. Biziňem nesibämiz bar eken. Hawa. Ine, muny indi açdyň anne şony. Hawa. Ondan soň şeýtýäň ine. Ine. Gaty gowy. Gördün? Durun. Ine, şeýtýäň. Uý. Ine. Bolana o. Ana şeýtýäň. Ana munam alýaň. Näpilme hemmesini şeýip kesdiň-ä. Bismillah diýýäň. Allajan bolmaýanlara da ber diýýäň. Şey diýmeli hä ýöne ýokma. Şeýtýäň. Betme. Balla urar. Bilýän-ä öň iýdim-ä. Hemen süýdüp. Ýanyna-da agaran bilen çal. Bet bitýär. Al. Gazganjak. Gaty gowy. Anne diýendir Mustafa diýip görýär. Arzuw edibermen birinji sapar. Çynmy?